Salam rahmet malum. Qowmi adaýlaňyz. Aman Hoş salam. geldiniz. Sağ olun. Bizi şu interview gepleşige kabul edip bizimle töhbüteş bolmagy razylyk bileriniz üçin köp minnetdarlyk bildirýäris. Sağ olun gözüm. Ilki bilen ondan gon soragymyza geçäýsek, sizin bilim derejaňyz we häzirki wizipaňyz hakynda gysgaça aýdyp berseňiz. Men bilim derejem bu Turan urum Arap dili, yani 1996-njy ýylda Döwlet Mehmet Azad adynaky Türkmen Milli Dünýä Dilleri Institutunyň Günnäwür Diller Fakultetiniň Arap dili bölümini tamamladym. Tam şo 4-nji ýylda okuyan wagtymy Kuwait Döwlet Üniversitetiniň Diller Merkeziniň ýokary kursuna ýöredi. Okuw tejribelerine olluk ol ýerde de synawlardan soňra, ýani 3 tapyrda anyp barýan ekende, başlanç tapyr, ortak tapyr hem de ýokarky tapyr. Ýokarky derece tapyr ana. Şo ýokarky tapyrda okumak müýesser etdi. Ondan soňra Türkmenistanyň prezidentiniň ýanynaky Döwlet Ulu Akademiýasynyň 5 aýlyk ýürütü okuwuny tamamladym. 2012-2013-nji ýyllarda oňdaşyndan Türkmenistanyň Ilmlar Akademiýasyna ýörüýte, ýani ilmi iş bagatda ýani dalaşgärligi ýörüýte geçilýän okuwlar bar, indi okandym zatlam şol. Her ki işleýän ýerim Nesil gazetiniň bölüm redaktory, bu ýerde esasy alyp barýan işim tarihi makalalara ýa-da tarih uğrunyň ýazylan goşgy bolsun, eser bolsun, şo bölüme seretýän. Nesil gazetini alyp barýan esasy işim tarihi ýa-da türkmen medeniýetiniň tarihi bilen baglanyşyk makalalar. Töwelem. Indi soraglarymyzyň birinjisi. Sizin pikirinizçe sosial şahsylygy tanatmakda ýa-da ösdürmekde medianyň nähili ähmiýeti bar? Islenlik adamy ýetişdirmekde de onu öz gözüňe tutýan, mysal üçin döwre jemgyýete taýýar kadr edip, taýýar hünärmen edip ýetişdirmekde de medianyň ören uly ähmiýeti, täsiri bar. Mysal üçin gadim döwürlerde, ýani medianyň hini ýok wagtyndan bir mysal alyp göreli. Şol döwürlerde häzirki medianyň wezipesini ýürütýär jarçylar, ýürütýär ýani ozonlar, ýani bagşylar zatlar ýa kerwennäkler ýerine ýetirýän ekler. Mysal üçin ol ýyllerde ýa-da ütdeş ýani bolýan ýurdun içinde ýa-da goňşy ýurtlarda, beýlekde ýurtlarda bolýan wakalary şolar ýetirýän eken, has täsirli beýan etýän eken. Häzirki döwürde medianyň ören ýiti täsiri we gönnen göni sebäbi häzirki döwürde dagyn internetiň üstü bilen bir islenlik adamyň esasan ötüp gelýän ýaşlaryň ruhy dünýäsine täsir etmek öňe çykan zatlaryň biri bolup durýar. Mysal üçin häzirki döwürde radioda, telewizionyada, gazetede, jurnalym ýa-da kitap önümleri bolsun, neşir önümleri bolsun, tapawdy ýok. Hersiniň öz orny, hersiniň öz ähmiýeti bar. Mysal üçin ýöne internet diýilende internet şolaryň ählisine özüne jemläp bilýär. Internetde okawan bolýar, görüp tomaşa edýän bolýar, dinläýän bolýar, öz pikirlerini ýaňratyp bolýar. Beýleklerde edip bolmaýan zatlar internetiň üstü bilen. Indi internetiň üstü bilen nähili maglumatlar berilýän bolsa, okuwçy şonu kabul etýär, köplen salatda. Hatta belli bir derejede, mysal üçin Araplaryň şeýle sözi bar da, kullun yukellimu ala kadri aklihi diye, her adam öz akylyny, öz düşünjesine görä görler we öz düşünjesine görä hereket eder diye. Ýani aýdylýan zatlaryň ählisine hemme adam dogry düşünüp bilmeýär, dogry kabul edip bilmeýär. Şonuň üçin mysal üçin internetde gowy zatlaryň balygy bilen gapdaryna, mysal üçin daşary ýurt saýtlaryň zatlaryny girip çykýanlarda yaramaz pikir, yaramaz düşünje oýarlayan, ýani öçükdirji, küşkürji ýa-da göwnçekün we iterýän oýunlar bolýan, habarlar bolýan bir topar zatlar bar. Şu zatlar ne gönnen göni adamyň öz ruhy dünýäsine täsir etýär. Aslynda söz diýilýän zatyň özü, söz saz adamyň ruhy dünýäsine iň ýiti täsir etýän zatlaryň biri. Şonuň üçin de öňkü döwürlerde, belli bir döwürlerde aýdym sazlary gadagyny etmegiň ýa-da aýdym sazlary dinlemege belli bir çäk serket goýulmagyň düýp ödenine de şahsiýetiň terbiyesi ýa-da düşünjeler ýatyr. Sebäbi şol aýdymyň içinde gowy zatlar ünlenýän bolsa, gowy zatlar aýdylýan bolsa, ol gönnen göni adamyň ruhyna täsir etýärdi. Şol saz, şol söz adamyň terbiýeläp başlaýar. Sebäbine öýdüň ölýän köne gadim rawaýatlarda da adamyň gowrasine heni jan salynmaka ilk ol ýerik saz salynýar. Jandan öňürti salynýar. Şonuň üçin
Janyny öňürti giren gudrat ýokpundan emedilýär. Ol günden gün adam ruhy dünýäsine janyna täsir etýän zatlaryň biri bolanlygy üçin sadyň täsir şeýle. Ine ortam ýa-ni söýdem edil şonuň ýaly. Söz adamyny göçman aýtsak öldürmeli, dirildirmeli. Ýykmameli, dikeldirmeli. Edil şonuň ýaly. Şonuň üçin ýa-ni bir mediýanyň täsiri ören oly tutuş bir adam terbiýelemekde de tutuş jemgyýeti terbiýelemekde şoň täsiri şeýle ören oly. Şonuň üçin ýa-ni bar bolan mümkinçilikler mysal üçin internetde ýa-da köpçüliklerin habarleşdirişlerini, radio, telewideniyede ine şunuň ýalyratlar edip bolýar, munyň ýalyratlar bize ziýan edip oturmalylar. Haýsy mysal üçin bir şahsiýeti terbiýelemek babatda ýa-da kimdir biriniň şahsiýetini güýçlendirmek, kämilleşdirmek babatda näme mümkinçilik bar bolsa, şonu ulan bermeli. Şeýle bir halypamy bir söz aýtýar-da, eger diýe birine diýe bir 5 tane adama pul berýän bolsa, birine mysal üçin 10 manat, belekine 20 manat, 30, 40, 50 manat ýaly berýän bolsa, sen ýanynda da ählisini birlikde berme mümkinçiligi ýok. Ýani 80 manat bar bolsa, iň bolmany şo taýda 10, 20, 30, 40 diýen ýalyrak nemeleri üst bilýän üzmeli ýa-da näme başarýan bolsaň etmeli. Mediýanyň üstü bilen biz öz başarýan zatymyzy etmeli. Mysal üçin kimdir biriniň yaramaz päline, niýetiniň uğrap hereket edibersin ýöne ahirine hak söz, täsirli söz, dogry söz özüniň hakyky gudratyndan, täsiriniň güýçüniň merkezine. Şonuň üçin şol gowzatlary bar bolan mümkinçilikleri edil şolaryň terbiýesine hökman siňdirbermeli. Hökman peýdalanmaly düşünýänler sebäbi ýa-ni her türlü bir ornu var, radio, telewizioniýa bir bellegiň içinde ýa-da bagwanyň içinde köp türlü baglar bolýar. Mysal üçin bir hoz, alma, şetdal bolsun. Edil radio, telewizioniýa, gazet, jurnalym edil şoň ýaly bir zat. Aýbyň mysal üçin internet has täsirli diýip hoz agaşyna ýapyşan ýaly bolýar. Ýa diňe telewizioniýa has täsirli diňe bir erge almaýa, diňe bir daragda ýapyşan ýaly bolýar. Şolaryň ählisiniň dürli dümenliligi ýa-ni şahsiýeti terbiýelemekde de şol dürli mümkinçiliklerin barlygyny subutnamasy bolup durýar. Şonuň üçin ýa-ni şahsiýeti terbiýelemek bagatda şu bar bolan serişlerin ählisini ulanmaly, gösgöni ýitir täsir edip bolýar. Şu eger adam ters tarafa ýykyn etdirip bolýan bolsa, onu dogry tarafa da ýokman öwürip bolýandyr. Ýokman öwürip bolýar. Sizi şu derece näme zat ýitirdi? Şu derejelere gelmeňize häzirki duran pozisiýaňyzda çenli. Edil şu wagtky ýagdaýymam näýle belli bir derece diýip goýanyna getiremok. Ýöne ýa-ni adamy durmuş pikirleri, garaýşlary, öňe sürýän ýöreli prinsipler, zatlar hökman terbiýeleýär, isleseň islemezem. Edil şu wagt mysal üçin çalykdaky arzu eden ýeriňizde işleýäňizmi diýip soraýsaňyz, şu zatlaryň hiç men kiçilikde arzu eden zatlarym däl, hiçden. Muň ýardatlar arzu etmek kelläme degelenokdy. Ýa mysal üçin öz gutorany urum arab dili ury, arab kiçirak hem da arab dili diýip dil wadyrym, oňa düşünje de ýokdy kiçirak hem. Soň ýöne durmuşyň öz ýa-ni zerurlyklary bolýar, ol bir adam sebäp bolýar, başga bir waka sebäp bolýar, käbir pursatlarda käbir pikirler kelläňe bolýar, adetde köp zat pikirlenýän, oýlanýan, ölçerýän, dökýän, şoňa laýykly durmuşyň özü bir äktmeli urna äktip gitýän ekenni. Kiçikän bir zady ýürekden arzu eden bilýän. Iň uly zat her döwürde men üçin iň uly zatlaryň biri şol ýani enamatan begendirmek, enamatan begendirmek, ikincisi töweregimdäki adamlaryň işleşen adamlaryň anamuny ödemek, üçüncüsi ýyle onu başardygymdan ýagşylyk etmek. Ondan şu ýagşylyk edenimde de ýyle onu görünmän ýagşylyk etmegi has gowy görýärdim. Unu gowy görýärdim diýip o wagt gitken biz elmeden ütdüş ýagşylam gelen okolyn, ýani ýankyal gözüme getirýärdim da mysal üçin göze görmeýän adam bolup çölde adaşan bir ata bilen ogluny suw etip berýän bolsam, ýani göze görmeýän bir zat bolup başyny ýa mysal üçin garp bolmakdan harat etýän bolsam, ýolda adaşan ýerine ýol salyp berýän bolsam, eline şoň ýalatly gözüme gelýärdi. Häzirki döwürde de edil şu wagtam
şol arzuwlar, şol pikirler men üçin iň esaslylar zatlar boldy. Ýa-ni durmuş islegleri, arzuwlary bolýar, mysal üçin zerurlyklary, hojalyga degişli, özüňe degişli ýa töwereňizde adamlara ýöne bary hiç demýaklarda ýokary geçen. Iň ýokarda, iň esaslar perden üçine enatasynyň begenjini görmekden, şonu begendirmekden ul zat ýok. Perden enat üçinem öz çagat begenti enatagat ikisi begenýär. Ol şoň üçin men üçin birinji nemede enamatan begendirmek etýän işim şu etýän işim enamatan begendirer diýsem has höwesli ýapyşýan. Ya da şu adamlaryň ynamyny ödemek, adamlaryň ynamy diýilýän zat, gaty uly zat, ynam diýilýän zat, mysal üçin herkimede ýürekden ynam bolýar, şeýle ynam bilwalap bolýar ýöne ýürekden ynanýan wagtda olaryň ynamyny ödemäge çarşsan gowy. Üçinji ýa-ni ýagşylyk etmek. Näme ýagşylyk etsem, şonçada adam öz göwüni giýine ýa-da ýani şeyler urawaýatdadyr. Uraýym peýgamber odatça kolanlaryna bir tokoyda ýaşap ýörüň bir kiçijik garnja şonu eşitýärdi. Eline betire alyp şoňa suw alyp ylgap barýar. Ondan sen nire haýdap barýaň diýende Uraýmy odatça kolýamyşylar. Men şoň oduny öçürüşmäge barýan ise ay ol od sen bu suwuň bilen öçürden has beýik üstesine ol ýeriň oluwjuna sen otaýyp barýançam boljaklar bolardy ýa ol aýtdy men ol iň bolmanyna başardygymdan uğruna ýykylaýyn men ol edip bilýän zatym edeýin diýär. Adam islenip gaýata edip bilýän zatym etmeli. Hemme işi adamın bir özü etip bilmeýär. Tutuşjemget bolup amala aşyrylmaly, tebigat tarapyndan amala aşyrylmaly işler bolýar. Ýöne öz etip bilýän işleň et. Ana men bar iň esasy ýörelgäm şu. Etip bilýän elinden geldiginden ýagşylyk et. Ondan türkmenler bir söz bardyr, ýagşylyk et derýär, balyk güler, balyk gülmese halyk güler. A men näme diýen? Ýagşylyk et derýär, halyk gülse ýeterlik diýen. Balyk gülmek öpmänler. Men durmuş ýörelgäm şol. Dogry, töweleme. Siz şu wagt ikinji soraňa da ýam jogap berdiňiz. O soragyň şonu da aýdyp geçeli. 3 tane esas durmuş prinsiplaryňyz paýlaşaýsaňyz, eýem o hakynda maglumat aldyk. Ne çykynsyzlyga düşdiňiz, nähil usul bilen başaryp çykýaňyz? Çykynsyzlyk her kimiň mysal üçin lukmany ýutsaň bir dert bilen, ol her derdiňi başga bir derman berýär. Her derdiň öz dermany bolýar. Ýani durmuş meselelerini ýa-da şunuň ýaly bir zatlar bolanyna çykynsyzlyga düşsem zat etsem, mene köplen saatda hiç saat etmän arkaýyn oturýan. Näme bolsa bolsun diýen ýalrak hawa. Men öz elimden gelýäni etdim, şaka çenli galany ýani siwedir ýa ýazgydyr ýa takdyr hiç saat arkaýyn oturýan. Sebäbi beýtmegmede bir okan kitaplarynda hem de durmuşda gören köp zatlarym sebäp boldy. Mysal üçin gadim döwürde gadim grek alymlar, akyllarlar, lukmanlary haysydyr bir hastany beçerip bilmeseler, ýani şonu beçermekden ijid gelseler, asyn gelseler, şoňa däri dermany beren oklar eken, iýiçen beren oklar eken. Bir küçüň aradyňa suw zat bilen oňut etýän, oňut etdirýän ekenlerde, şo durşuna goýan ekenler. Olaň pikirçi tebigat öz yaradan zatyny, öz ýasan zatyny nämenin gerekligini ýene de tebigatyň özü gowulýar. Şundan soň şuň özü organizmi gowuly süňi näme küýsese, näme ýesi gelse, näme içesi gelse, şonu berer diýýärmişim. Ondan sonra hakykatdan bir küçünden sonra hastaň özü men onu içe, onu ýesim bilýän, bunu ýesim bilýän zat diýip şonu berdi, gutup gitýän eken. Ýani dermanlar, ýani durmuş çykynsyzy, durmuş meseleler wagtda aýdymyzda ýani gözeňe getirýän çözgütlenme bir aýtýan zatlar hasyl bolmaýan bolsa, netije bermeýän bolsa, birazrak şu grada goýmaly. Ala kendi köşeşlerine, yatışlarına garaşan, ondan sonra kelleňe näil pikir gelse, näil çözgüt peýda bolsa, şoňa laýyk hereket ediberýär. Hiç açan kelleňe agram salçak bolmaly. Näşe Imam Gazali'nin İhya Ulumuddin ýani din ilimleriň diýilýän şakly 4 jiltden ibaret, 4 tomdan ibaret kitaby. Şol ýerde çağı ýani görede galandan dünýä iňip bir o dünýäde ýani dowda ho jennete haýsyna barýança diýen ählisi ädim şu adamyň durmuşyny bolýan wakalar zatlar beýan edilen diýen ýaly düşünürip geçýär şo taýda. Şo kitaby okuýanda durmuş bir gyrasynyň durmuşy gyrasy öňe düşür bir gyrasyna hawa synlaýan bolan dogrudan janyň ýakarýar ütdüş zat ýok buluny
bir göz ýetirip bolýar da janyň ýakmaly bolmaly barır bolýar, bolmajak zat bolanok, barır bolýan zat üçin janyň ýakmaly, hiç ýyly bolmajak zat üçin janyň ýakmaly. Dogry. Ýani elinden gelen ýagşylygy etmeli. Ýagşy işler etmeli, ýagşylygy etmeli. Şonuň üçin ýankyl ýagdaýlarda men etýän hereketim hiç zat etmek. Hiç zat etmem. Gaýta özüm atuda arkaýyn paraga dap batdym. Topqanlar barýan we işin soňra çeýne garaşyp näme bir rezultat bolar Hawa, edil şoňa çyn men elimden geleni etýän. Şondan soň çözülmedimi? Diýmek edil şol wagt hasyl bolmaýan bolsa, şol wagt bitmeýän bolsa, belki onuň şol wagt bitmezligi has haýyrlydyr. Ýani men bilýän näler. Hawa. Biz gyslanýar, biz howlukka, ýani işlerin bitmeýi hasyl bolmak üçin, haýyrly bolmak üçin ol ada kendi wagtda mätäçdir ýa bizim goşmaçy kämilligimizde mätäçdir ýa-da bizim ykbalymyzda täze adamlaryň peýda bolaryny garaşýanlar, gudrat diýilýän zat adamyň küýseýän wagty derler, hut soňa gerekli wagty ýüze çykýar diýilýär. Mysal üçin tam gudrat görkezin gelen wagty gudrat görkez bolanok, ýani hakykatdan şol zerurlyk ýüze çykanda onda gudrat hasyl bolýar diýär. Dogry. Töwereme. Indik sorağa geçdik. Daşary ülkelerde bolanyňyzy, ünsüňizi ilk näme gönükdirýäňiz? Daşary Hudaýa şükür hormat prezidentimizin mümkinçiligi bilen daşary ýurtlarda köp ýurtlarda bolmak, görmek, iş taparlaryna ýa-ki medeniýet tunlaryna bolmak meýesser etdi. Şol ýerde näme meňe ilkinji gözleýän zatym öz ýurtymyza, öz ýurtymdaky zatlara meňdeşlikler ýa-da öz ýurtum hakyna, öz halkyma hakyna aýdylýan zatlar. Bir radyatlaryna 2016-njy ýylda Saudi Arabistanyna ýani Medine'de gezip görkäk, kaptanda da Russiýaly bir oglan wady. Ol oglan aýtdy şu ýerde diýdi, bir ýürit Arap dukulary ýani Arap atyrlary satylýan gowmagy ýa-da hakyky asyl nemeden hiç himiki garnysy, o goşunnysy, garnysy bolmadyk zat. Şuna gireli sen tercüme edip ber, ol ingilisçe bilýän arapça bilýän eken. Tercüme edip bersen zat dedi, girdik zat etdik, onu baharadyk zat etdik. Ondan ýa-ki satyjy sorady, arap dilini ýerde öwrendiň? Siz nereden doli şunları biz aşywatda öwrenip Türkmenistandan ýemizde. Bu gapdalymyza başga bir adam duran eken. Ol Türkmenistan ýa-ni Türkmenistan ajaýyp adamlaryň, beýle adamlaryň ýurdudyr. Näme zat diýip ýa-ni biziň taryhymyz hakyna ýa-ni gurrun berip başlady. Bolu ine şol ýankyal pursatlar şu öz ýurdun hakyna, öz bir iýiliň hakyna, öz halkyň hakyna aýdylýan zatlar şeýle bir ýakynlaýan daşary ýurtdy. Birinji gözüme iýilýän zat, birinji gözleýän zatym öz ýurdumyzdaky meňdeşlikler we öz ýurdumyzda hasyl etip boljak näme ütdeşiklikler bar. Mysal üçin Germaniýada zatda bolanymyzda 2004-nji ýylda her duralgyda kartalar wady. Şo duran ýermez hemde şol ýerdäki ähli zatlaryň ýa-ki nira barýanlygy, şekerin niresine barýan, haýsyna 2004-nji ýylda Germaniýada gezip görkäk, ýa-ki duralgylarda ýürüte şo ýeriň kartasy bolýardy. Ondan şol ýerden ýurdun beýlek, şäheriň beýleki çünküne nira barjak bolsaň, haýsy ulaglaryň gitýänligi hakyna hem metro, hem awtobus gatnaglary hakyna kartalar bar. Şoň has kim görýär, kim görýär ki bizim ýurdumyzda, paýtagtymyzda edip bolajak zatlar eken diýsek, şu adyny ýurdumyzda ähli duralgylarda bar. Şol ýeri haýsy ulaglaryň ýankyal gelýänligi, ýankyt bolýanlygy ählisi bar. Ýöne ýankyal onu hasam kämmilleşdirip bolýar. Mysal üçin şol ýerlerden mysal üçin şu taýp barmaýan awtobuslara nädip barmaly, mysal üçin beýleki awtobuslara ýanky gatnagyny ýerleşdirip bolýar. Ýani kämmilligi çäk ýok da hat östirip bolýar. Ýani şonuň algo zatlaryň bolmany bir öz elimizden gelmeýän bolsa, ýagşy zaty öz ýurdumyz üçin, halkymyz üçin çyn ýürekden niýet etsen hasyl bolýan eken. Hakyky, dogry aýdýaňyz. Soňra bir 5-nji soramyz, bir eseriň ýa-da şygyryň bişen ýa-da kämilligini nädip kesgitleýäňiz? Näme görä? Edil mena bara kämil eserler zatlarken, ýöne eseriň kämilligi hakyna şu Arap alymlarynyň biri
Türkmen alimler bilen hem bir gow gatnaşyk saklan edebiýatçy alim Sahib ibn Abbad diýen bir wezir bolan. Sahib ibn Abbad ýani Abbaslaryň döwründäki şol döwürde işleýän wezirleriň biri. Şoň bir eseriň kämilligi hakynda aýdan bir söz bar. Ýani siz şuny bir zat ýazsaňyz, bir zat gow etip ýazyn bollum etip goýsaňyz, bir gün geçenden soň gaýtadan alyp eliňize alyp okasaňyz, käwr ýerine ütedesiňiz geler, goşasyňyz geler, aýyrasyňyz geler. Bir hepdeden soň gaýtadan alsaňyz ýene de bir zatlary ütedesiňiz geler. Bir aýdan soň, bir ýyldan soň, 10 ýaş, 20 ýyldan soň şu ýazan eseriňiz wagtda alsa diýdi. Şonu alyp diýär, ýene de käwr ýerlerine ütedesiňiz, goşasyňyz, mana goşulmalaryny atlaryny ütedesiňiz geler durur diýär. Şu ýagdaý şol eseriň ilk ýazylaryna çiğligini dälle kämillige çäk ýoklugyny anlatýar. Ýa adamyň özi ýa-da köpräk durmuş wakalaryny görüp, taplanyp, kämilleşip gitdiği saý oň akyl düşünjesi, durmuş hakynda garaýşlarym hem çuňolýar, hem giňeýär, ona sanki pikir ýöretmesi çykarýar netije tapawutlanýar, öňkü pikirlerini özi inkar etip başlaýar. Bu şowak dogry diýen pikirlerim häzirki döwürde beýle de däl eken zaten şoň ýaly. Şoň üçin edil men özüme wara eserim ýa-ki kämilligi ýa kämil dällik hakynda esere baka berende kämil eser ýa kämil däl eser diýmek ýöne haýsy eserden haýsy eser diňe men göwnüme ýaran bolsa we şondan köp zat öwrenip bilen bolsam ana şon eser has gower ýani anyk bilýän mysal üçin eserler men özüme iki gile bölýän. Kär eserler var. Bir göwnäçmek üçin we bir ýadawlyk barsa ýadawlykda pikirlerini zatlaryny dagatmak üçin okulýan çeper eserler bolýar, ilmi eserler bolýar. Kär eser hatda çeper eser bolaýyna içinde bir zat öwretýän bolsa, durmuşyňy degişli, özüňi kämilleşdirmek wagt urugdaýda şahsy wagt özüni kämilleşdirip bilmekligine iter berýän bolsa, onu şol eser men has ähmiýetli hasap etýände tapawdy ilmi eser bolsun, ilmi makala bolsun, ýa-da çeper edebi eser bolsun tapawdy ýok. Kim gyzyklanır bilýän, kim şoň içinde nämedir bir zat adama berip bilýän bolsa, öwretip bilýän bolsa, men şol eser has bolýar. Doğru aýdýan. Benim özüm goşmasym meňeşdaýdy. Harry Potter şonuň bütün nimesi var. Komplekti var. O fantastika duruşu bilen, hakyky dünýä bilen ýaman daşdy. Ýönelijek koşmuş şoň üçin öz durmuşa bolan okunluk, tutan ýerlilik, bire bolan sarpy, hormat, şeýle bir köp zatlar öwrenip bolýar. Kiçik çağlar üçin ýetlense de ullakyn garry, nipaga çykan adamlara çeýnakyn görüp şonu öwrenip bilýärler. Esasy diýjek bolsaňyz, benim ulalaşýan fantastika bolsun, ilmi bolsun, çyndan da öwrenip biljek bolsam, doğru ana men iň gowran eserim şol. Eder siň aýşyň ýaly aýjamal, ýanky ýaly haýsy janr bolsun, haýsy ugur bolsun, hemme gyzykdyryp bilýän bolsa, hemme nämedir bir zat öwretip bilýän bolsa, iň oňa şol, iň ähmiýetli şol eserler bolýar. Edil matematikda ýaly takyk zat ýok. Plança götürüm kämil şul, plança götürüm pes şul diýip bolar. Ýok, hebe var eser mysal üçin men garaýşym bilen başga bir garaýşy diýilne tapakly bolup biler, gawat dilmen biler. Men bir häsiýetleri artykmaşlyk agramerýanyň başga bir adam başga bir tarapyna orda medil kämillik hakynda däl ýöne her kimji ýüreginden syzylyp ýazýan bolsa, syzylyp çykýan zat, süzülüp çykýan zat hemişe duru bolýanlar diýär. Şoň üçin ýüreginden syzylyp ýazılan zat bolsa, ýyly ony etdirýän bolsa, hökmen täsir eder. Ýöne ýanky ýaly hem gyzykly bolsa, hem gerekli, ähmiýetli bolsa, oňa etdir. Ol hakyky eser bolýar. Ikinçisi eser diýen sözdüň özi, eser sözüniň özi arap diline ýyz diýen manyny, mesal üçin aýagy ýyz, eli ýyz, ýüregi ýyz. Şoň üçin ýürekde ýyz goýup bilýän sözleri, ýürekde ýyz goýup bilýän zatlary eser diýilýär. Sunnat eser bolsun, edebi eser bolsun, çeper eser bolsun, eger adamlaryň ýüregine täsir etýän bolsa, şol eser. Şoda da ýyz goýup bilýän onda eser bolýar. Doğru. Hakykatly ýaňyz. İnsan hoca soramız, mektep döwründen bäri ýatdan ömür çykmajak sizi motivlendiren moýlumlaryňyz barmy? Bardyr diýip biz inanýas we haýsy häsiýetler özüňizde görüle alýaňyz?
Men kä halatda pikir etjen, ene Hudaýa şükür näme de bolsa günümden hoşal. Döwrümizde de hormat prezidentimizden döwletden mümkinçilikleri ören, oňa döwretmek wagtda döwretçilik adamymyz üçin iň uly zat döwretmek. Döwretmäge mümkinçiligiň bar bolsa diýmek şol hakykatdan hem döwretmäge mümkinçilik bar bolsa döwretçilik adamymyz üçin diýmek şol bagtlygyň bir alamaty, subutnamasy. Kä halatlarda oturup pikir etýän, mysal üçin partiýeli öz ýeten şu wagtky ýagdaýymy derejä hökmüni gözüňe getirmesem hem iň bolmanda dünýä garaýşla babatda, pikir garaýşlarym babatda, maksatda bir ymtylşym babatda meni şu güneş derejä şu ýagdaýa getiren adamlaryň biri, mysal üçin ilkinji nowatda her kim enatda öýde alýan terbiýesi bolup bolýar. İkincisi deň duşlary, mysal üçin öz owaň ýa gatnaşan adamlaryň ýöne iň esaslar eger menne nähili bir kämillik bar bolsa diýende, nähili bir ikisi bir onu usulçukada kämilligiň bolmany iň bärkiçi, iň pesçagal baslançagyna da ýetip bilen bolsam, maňa gowy adamlaryň hem gowy molumlaryň duşanlygy üçin diýip hasar etýänler. Mektepde urunady, institutda okany urunady, Türkmenistan prezidentiň ýa-da döwlet ulu akademiýasyny okanynda bundan bärde ilmi işler bilen, ilmi institutlarda işlänimde de ýa bärde de hemişe gowy molumlar peýda bolýardy akwarynda. Ýa-da gowy adamlar, edil molum derejesine görüp biljek adamlaryň. Şoň üçin şu gowy moluma gawat getirmegem bir akwaryň ýalkadygy, ýani Allah Taalanyň ýalkawy diýip kabul etýän. Men mektepde urunady gowy molumlara gaty institutda da ondan soňky döwürlerde de şu Hedret Aliýeň oglunyň aýdan bir sözi we Hasan Meýekseýiniň aýdan bir sözi bar da kim maňa bir harf öwretse men şonuň guly durunýa. Men alla meni harfyny sörtüleýi abdenni arabçasy. Maňa bir harf öwreteniň men ömür boýu gullurynýa ýa ýene bir sözde bir harf öwreteniň men 40 ýyl bergiler 40 ýyllyk guly durunýa ýaly sözler bar. Demek ýekeje harf üçin molluma şonuň ýaly hormat goýulýan bolsa, olar diňe harflar däl durmuşda gerek bolan we öz ruhy dünýämizi özümizi kämilleşdirmek üçin müňlerçe sözleri öwretdiler. Ýekeje harfyň gurrunmytya wataýda. Şoň üçin molumlarymyzdan ähli zatym saçyn mektepde urunamyzda, institutda ondan soň şu wagtda mene halepa molumlarymyz we ýanyna bar salamlaşyp, habarlaşyp, maslahat sorap durýar. Şolaryň ählisem ünleýän zaty durmuşyň hemişe gowy tarapyny görmek, gowy tarapyny öňe sürmek, gowy tarapyny wagt etmek. Biram şularyň ählisine, şu men okadan molumlaryň ählisine bir neme bar. Elinden gelen ýagşylygy etmek. Kim bolsa bolaýsyn, nireli bolsa bolaýsyn, haýsy renk, boý, ýaş, millet, halk tapagy ýok. Adam bolsa bolýar. Şolar elinden gelen ýagşylygy etmeli, şolary dogry ýoly salgy bermeli, ünlemeli, göwnüni götermeli. Şolar men okadan molumlaryň ählisine de şu haýasyet bardy. Hiç şolaryň ählisem okuwçy terbiýesine de, çağa terbiýesine de bir okuwçynyň talibiniň göwnüni ýykyp ýa-da göwnüni ýykjak derejede tapak beren oklar. Sapaýlyk bilen bir mysal üçin partiýeli käýýäm ýerine de durmuşdum bir rawaýat, waka, tymsal getirip gurrun berip, şoň üstülenişini de şonu eşdeninden soňra käýin çökmanan däl. Indik tapagy her kim okuwçynyň talibini gowy düşün taýýarlanyp barýardy. Şoň üçin men Hudaýa şükür etýän maňa bütün ömrümde diňe gowy molumlar gawat geldi. Dogry. Rahmet bu ýüregi jümki diýen sözleriňiz, jümleleriniz bizga gepleşik alyp baranyňyz üçin we ruhsat şeýle yürekden çıkan söz ýüregi bar diýipdiler. Şoň üçin men köp sady öwrendim. Inşallah dinleýijilerimiz hem dinleyijilerim üçin ören peýda bolupdylar. Esasen daşyryr tap okuyan taliplerimiz has hem türkmen dilini göresi gelip nirden tapsam ka, nirden çeşme tapsam ka göresler gelip ýerler. Şular ýaly mümkinçilikler hem nisip bolsa has kämilleşdirer geljekde de. Size köp minnetdarlyk bildiresimiz gelýär. Geljeki işiňizde de üstünlük. Mundan beýlekde ýetjek sepgitlerinize iň çalt we iň kämil, iň haýyrly ýollar bilen nisip bolsa erişmeňizi dilýäris. Bu şu gün 3 aprel 2019-njy ýyl.
Nesil gazetiniň bir otagyna. Yani tawolun ýaşy ardu dilegileriniz üçin aýratyn tawolun hoşalyk gülýän sebäbi kä halatlarda şeýle aýdylýan söz da bir adam başga biriniň ýanyna baryp bir mollan güýçlük alymyň ýanyna baryp özüniň işiniň bitmeýänligine beýrendir. Şonu ol aýdypdyr, sen ilegine ýagşylyk etýän diýipdir, başardyňdan ýagşylyk etýän diýipdir. Ondan bu okumaly zatlaryň okaýanmaýan kitap bolsun, beýle zatlar bolsun, hawa okaýan zat diýipdir. Ve onu diýipdir, kimdir biri onu ýekeje zat bilen ýaşdaýdy diýipdir. Sen şonam hasyl etip bilseň, onu sen işlem hökman urgar diýipdir. Onu aýlýany kimdir biri başga adamlar sana ýagşy zat arzu etsinler, sen hakda ýagşy dilek doga etsinler diýipdir. Ondan bolam aýdypdyr, men her kimiň ýanyna baryp bir maňa ýagşy dilek doga etdiňizler diýip bilmene, şoň üçin başga alaç çykargasy ýokmu diýende, oňa alaç çykargasy ba, sen özüň ilegine ýagşy dilek doga et, olaryň ýanyna bakan ýanynda ýokka ýagşy dilek doga et, ondan olaryň özlerim sana diýer ýagşy dilek doga eder. Ýa-da ýani şeýle aýtsak bolýanlaryň kä halatlarda işlemeden bitmek üçin bir beýleklerin özünden çykmaly. Özümizden ilki özümizden çykmaly we beýleklerin etýän ýagşy alkyş dilek dogalaryny biz mätäç bolup durýar. Şoň üçin bir ýagşy arzu dileklerimiz üçin siziň özüňizde köp sagortyn aýtýan, hemem siziň özüňizde de bir okuwňyzda, dürüjlük işiňizde, alyp barýan işiňizde hemişe üstünlükleriň, şowluluklaryň hemra bolmagyny arzu etýän. Edil sonra görüşmekden demek bu jurnalistikaň inçeliklerini, täherlerini, tilsimlerini öwrenen, özleşdirenen görkezýär. Töweleme diýesim gelýär. Şeýle hem kämillige çäk ýok. Näsip bolsa, stoprym iştiýaryň halkara derejesindäki iň kämil jurnalistlaryň biri bolup ýetişjekdiňizde ulu önemlidir. Näsip bolsa, aýdaňyz ýetsin. Sag bolun, köp minnetdar. Sag bolun.